nime kimizin ağını bolşumuz täsin bollay. Hasan te dolagunum. Benim ağam diyen, senin ağam diyen ondan. Ondan bir gün toyda bollukma. Hawa Toyda bolluk onu. Hapşeta Hasan ay boldy. Toyda anıp inni baş zamanada bilýän ki toylarda may bolýar da oturup. Ey sen Hasan, näçinjiler senin ağam diyen menen taňa boldy. So toyda çöldüşdi diýen ama. Hawa. Men dekabrda. Men dekabr. Men awgustda da. Soňusda men gyşda. Hawa. Ondan soň üçin sen men dol hukukly ağam. Söylem şeýle boldy gaw. Ýyllap ağam diýip gezdi maňa. Ol ýene bir ýylrak ulur sen. Bir ýylla ulal. 85-nji ýylla. Soň üçin arsam ağam. Neme diýär Ahmet Damdam. Gowaydymlar aýdy akama diňläň wagtyňyz diýär. Gowaydymlar aýdy akam nerede diňiz diýär. Hawa. Alaşýan şoň bilen. Hawa. Senem indi şu wagt soňky döwür has bir hili şol toy stilli, has bir молодёжный aýdymlar çykyp başlanyp bäri. Obrazyňam, stiliňam ütgetdi. Hawa. Seret Oçmura ine öň özüňem diňleýärdiň armany, ne ýürekde galan aýdymlar, onuň bada meni bilýäňi, onuň başga da owada, radioda ýaman kän aýdym gidýärdi bilýäň şonýa meni. Ine men diýjek bolýanym, şonýaly aýdymlar diňleýiji gadanlar ýani eken. Aşmatky döwre bap aýdan aýdymlarymyz bar ha. Şeýle bir toy gadanlar ýa. İkisinem deň alyp gitmeli. İkisinem deň alyp gitmeli ha. Men ikisine de taýyn. Armanly bapşy kimiň aýdymy? Armanly Gurban Sultan Nurýag diýip bar. Köni halip men eşdenim şoň aýdym diýip eşitdim. Men toşna oňşoňa aýdandan bilýän pianinada. Mena sen aýdymyň diýip bilýän. Sebäbi sen Birinji senden eşitdim. Hawa döwre bap edip işläp aranjirovkasam gatnaşdy. Hawa ýöne aslynda halipadan aýdym, köni aýdym. Bir zat aýdyn şu armanly barada. Öňde soňda aýdym hiňlenmeli bolýar ha. Aýdym hiňlenýär adam. Men üçin spisekde birinji daşy. Daşy bolşa aýdyn bir döwür aýryp bilmedim oşuny. Ýöne kellede, ýöne şuň heňide başga aýdymlar köprak diňlesem bir gitmezmi kädip. Ýapyşdy anan aýşlaýdy. Ýoksa kä aýdym köp diňleýän ýa-da bir neme etjek ýa-la bilýän. Ýok. Aşkında men perwana alın armanly Melhemeyle bu cana derde dermanly Alli aklım sever yar ehti peymanly Minne yoktur ihtiyar köşkü eyvanlı Vardana bak yan yali yanır ya gider Vardanım yak yan yali köydür ya gider Kete bir bak yan yali yılgır ya gider Kete bak yan yali köydür ya gider Ilki wepa var wepa isan oli. Sol diňler edil sen ýaly bolan nalamda ondan men nidi şoň diýdi. Klibini etip berjek sana diýdi. Onuň gumyň içine äkidip hakykatdan taýy bolsun wepa isan oli. Görürmün ýöne ýokman. Kenirli zatly kino ýalyk edip ilkinji gedek owalda Türkmenova tele ýaýdymyny keň kişan etdi. Ey tuweleme daş edip aýdyma bir gowur klibini kim etdi? Ay men şunu ýaşym ýa wepa hakykatdy. Men etdim ilkinji klibini wepa isan oli etdi. Owal. Ya gowy kisem. Maňa meňde şadam diýädiň maňa bilen. Maňa meňde men barýan ha. Neçe Instagramda da sonra galdym ha. Nädip ýaşyrdy diýerler, gurbaş diýerler. Horlunyň sen kıyın mı, ansat mı? Ay özüňe erk edilmek bilýän sen o zatlary. Ýeň kıyyn zat da özüňe erk etmek. Horlanjak diýip, horlanyp bolanyk semrejek diýip.
Semrap bolýar, ýöne horlandy. Yo semrap bilmeýän. O semrap bilmeýän ama. Oo. Öňkü döwürde 2000 näçinji ýyl garaý men semrap wagtym? 2005 mi? 2004 mi? Ahmal. 2005, 2006. Has men geçtik şonda. Oo, onun şomat bara. Hemme adam horda, oçmura, ana naýda. Hemme adam hordur şeýle. Onun çalarak semrap bolup, tok gorazyk bolýan, ondan soň zynjyr dakyryp koja geýilýärdi. Şonu geýýän bolýan. Bıraçyk önüne çekýär. Şo semizlik moda döň. Indi döwürem horluk moda. Diýjek bolýanym, döwürden bizem galamyz, o galjak gel. Wagt biziň hem galaply gelen, bolan Yani adacık. Näde? Saklama. Zalmy? Zal, hükman, yani ağzını saklamalı. Diyet, hükman. Şuma adam diyete de diysem, anan ýa-mı? Yani ağır da diýemok da. Heret aslında diyete diýen zat, ol iýmezlik däl, ol iýmek ýöne dogry iýmek. Şoň üçin diyetany saklamaly, diyete boýunça ýaşamaly aslında. Beýsen, wapşe oý. Oçmura beýdip bilsen. Zala gidebilýän pastaýanly. Yok, pastaýan gidebilemok. Ýöne diýjekler men näse gedek başlak gördüm da. 3 ay. 3 ay tıptırman gidýän ýöne. 3 aýda rezultat alabilmedim. Alýanam. Ondan soň boljak ekenler diýende goýberýär. 2 aýda daha starlayan ýani arkaýynlaşýanmy näme soňam şo özüň zorlap gitmegem kıyna. Gaty. Olam bir tarapdan ýoklar, boy wagt men horlanýan ýani gidýän ýa-da. taşlayan da. Men özüm gowurýan onu. Onu gowur. Gowursan başga da şeýle bir gidesim gelýär, sumkajomy alyp, maşynjymy minip, şota giyirip çykyp şotaýda bolmany algaýyn, karj edeýin, hukman men o agyr maňa gerek gel, onýalak. Maňa onu gelişmeýärem aýdymçylar da bilýärmi? Ýöne şota giyirip çykýana, gow men rezultat alýan. Barik bir gyzy bilseň gidýär. O bir gyz ýan ondan soň iýjek bolamda gözüňe gelýär goşma. Ey, şu jaga ýagyň üçin näçe algadyň diýip eliň alýan ha. Ey, dur diýen onu aýjak beýleki. Çöreksizrak, nemetsizrak da diýmeli. Bir ýedek bir toýda o bir kiçilik çağalyk döwrüňde bir hili sende täsir galdyran aýdymçylar bardy, bir gowurunlar berdiňler. Umuman aýdymçy bolmagyna näme sebäp boldy? Aýdymçy bolmagmy? Ýa-ni diýjek bolan zat mäl gözüňe geldimi? Mekan Ha. Mekan O, ýazmyraz. mekan ýazmyraz. O, doş mekanjan. Ağam. Neme? Men kakam aýdymçy goçmura. Annamrat Ataýew kakam, Annamrat Ataýew aýdymçy. Men kakamyň şägirdi mekan ýazmyrat da. Düşünüňmi? O doğuna maksat diýip muzikant, Juma ýazmyradyň oglary. Ulu maksat diýip ogly bar. Saat çalýar. Onun mekanım aýdym aýdýar. Onun kakam aýdym aýdýar da gelip kakamyň ýanyna bir aýdym aýdyn, iki aýdym aýdyn şey diýip soň mekan ýazmyrak bolup gitdi da. Onun Näçinji ýyllardan şol? 2000-nji ýyllar idi. Ondan öňrä. Ondan 2000-den öňrä. 2000-den. Men kakam aýdymçy 1991-nji ýyldan bäri kakamyň ýzyna düşüp, näse 91-nji ýyldan bäri toýuň içinde diýsem anan ýa-ni. 91-nji ýyl ol 5 ýaşynda bolýar. Hawa. Şo başmak nemele men ba. Şoň ýanyna gidip dip çaljak bolup, dipçi men assym. Dip çap başladym başda. Soň onu aýdym. Dipden başlan köpeýdi ýani. Dipden başlan ken. Öňrä Kerim Urbanaliýew hem şey diýipdir. Hawa. Samrat Hawa. O Kerim Urbanaliýew dip çaldym diýdi. O soň ondan neme edip geçip. Onun ýanky 91-nji ýylda men kakamyň ýanyna aýdym aýdýar, olarym toýa gidýär, menem gitjek bolup aglap şolaň ýany bilen gidip onun kakam aýdymçy bolup olarym bize gelýärler, hak berdi, onu o tamada Allah berdi agy, Allah berdi agy gelýärdi. Hemmesi gelýärler de onun burunu. Ne dip çalýan men onu dip çalýan hak berdi gelene da eden. Kaka diýär, şu maňa öwrede aýsyn o. Zat dip diýän onu. Men çalýan, men onu gowzatlary neme desim gelýärdi, onun ýanky nemeti de geldi. Şoňa da bir öwretsen, o sen gelsen ýykýar, o şulam nemet aty hak berdim. Gelen diýip bilýärmi, birinji klasa berilýän neme. Dan gelen o diýip zarfym var. Şunu kakany dum tak boldy da, şunu kak diýdi da menem.
Ay menem dumrukka takırrıkka dum tak bol. Ey muning dip çekene boldy da. Ey men muňa näme öğreteni? Men bilýän onlar bir üýt köşük türeller daqlar isleýän bol. Ey muning dip çekene boldy. Diyecek olam hemme halipalar köp çare kim pahirda wara bizden gaýda nokta diýsem men marana kakam gat karny oýdy da. Çar bakyn. Öýmeden köp oglanyk bolan soň daganyk da no ejemem ýygnaşdyr ýa da şolar gelýär. Diýin mesele gençe men şu zatlara da diýip çagasy bolmadyk da gol. Ol men şu zatlara da daý durmuşam bir hile şomatlar nem bulaşıqraqdym näme. Şo gençe men şu zatlara bu diýin me dursunda şolar şeýlere akan ökänlikler o köp bizem. Şunlar bolsam ýadyma düşýär da. Onda sen 91-nji ýyl ay näçe 30 ýyl bolaýarmy? 30 ýyl toýuň içinde de. 30 ýyl bär. Ilki men şoň bilen kakam bilen gidip 3 çenli gidýän döwürlerde onuň kim bilen näle gurlaşýar, näme diýär, toý näse o gelen süýük gelýän agam janik gidýär. Ha, näde diýär şunu? Düşünýäň, näde biz gyrryga plan dat diýdi, kesse nemeçe onu etme oğlum. Eýtmeler, sen beyt haýsy bir diýen zady kellesin, kelläň alsaň ol. O neme bolmaýan, bagşy bolmaýan. Düşünür da. Inni näme? Köpüň adamsy ýumşak bolmaly, geçirimli bolmaly. Her hilsi gelýär. Tansawarny aýdyp durkan gelip tansawarny aýdyp diýerler ha. Esasy gowurlyň aýdymlaryna soňky döwra trend söteki telbi bilen. Nädip sataşdyňyz? Nädip başta nemeden başladyňyz öýdýän? Ya ýalňyş ýanmy? Dinzalyan. Dinzalyan. Şondan soň dowam etdiňiz öýdýän. Toýda soňky döwürken duşy guradyk sel bilen. Ondan bil aýt diýerler. Bile de aýdymyz ýok. Ondan oň aýdymda durýan, oň aýdymda durýar bilýän. Ondan dawaý bir aýdym işläýär şunda duşamyzda bileje aýdar ýa. Ondan olam bolýar diýdi. Ay bor diýdi. Näme? Bolly. Ay bormy? Bolly. Bir aýyňa bir hile bolýar da diýdim. Ondan men bir ýere eltdim. Atlanyp durmaýyn da. Eltdim ýörseli şunýaly. Aýdymy diňledi da digowna da. Ýörsen men başga ýere gitdiň ne diýdi ýoksa men olaram. Öňüm çeýle tanaýan da. No bakamece şu Arslan'dan yani eltti. Arslan sağ olsun Arslancan, Serdar abi hemmet ağlı bir kollektivimiz var. Şu taq eltti gelen sen şu taýdy işlerle seni o taýyň bir hile gerek diýdi. Selvem kendiňlen bilýär da, näme diýeni. Yeňilräjik aýdymlar we o yeňiliňe magry bar diýip o düşünürtler düşünýän. Sağ olsun can, sağ olsun Selcan. İşleşmek kıyın yönü tuton yerin koparmalılar değil bilýänler bir tutsa yapışsa sakırtga ýaly yapışýar men goý beren ok diýenler. Yani o iş dörü ya da. Sen bilen kıyın işleşmek? Sen bilen işleşmek kıyın. Näme üçin? Ay tapma diýip bilýän men bilen gowy tapyp neme diýärse ýöne bira nasreniýesine görä hemme dadyn sallamalylar. Şunda menki ýöne udaşyn düşýär. Udaşyn düşýär. Hemme nasreniýesi gowy wagtyna bolýar. Hemme dadymyz udaşyn bolaýdy. Şu taýda bar ha, menem diýenle öwdügüme däl bolyn. Udaşyn bolup gelýär da şu wagt, şulam. Şu ýazgymydam. Şeýlemi? Näme maýda birinjiden howa. Howa. Şu howany hemişe tapyp bolana. Birinjiden, ikinjiden hem köp wagt şeýle boldy. Wagtym bir hirek nastroýeniýede, okymam allym şunam. Şeýlemi? Başgaça şu nastroýeniýem men. Be. Özüm men sınmaýdaýyn gat däl sadece utonýanam senden. Şu ýazaldydyga. Şondan bäri birinjiden köp wagt geçdi. Yo, neme. Birinjiden, ikinjiden hem sen hiç özüň jaň etmäni kiçiligen bilen ak. Sen ýyldy sıramaýanyň üçin sag bol. Sag bolam, sag bol. Öňüm gowy dara sen bilen bolan, şu gezek hasam bir hili kiçik öňlülüň bir hili nemetde dara özüne pat kopýalar şoň üçin sag bol. Sag bolam, özüňe sag bol. Men aňsat bir da boyun alamok, ýa işime onyma. Boyun alamsam içim ittirtip bar ýa da. Hoçmurat gowmy. Ya o internetde näme näme onuň udaşny bol ýüregimde gora. Şoň üçin selbi bilen hem işleşmekde onu diýjek olam ýanky. Şo diýinjal ýany işledik. Ulagma balçal ýa, olam mara
udaşny boldy danım. Gitti de o ýem toýlanmadan bilerek düşüp soň bileti tuğrap la ondan ýem arsannagy ýem bir aýdym diňledi neme diýip atýarlar. Hiç kime yetmänýär diýip öňüm sen rekord. Ol wapşe uçdy. Ondan men öz istin tançawanrakladym. Özüm hala yani bunun geyinişi kalite özüm duruşunu kalite näme söýdi da tip öğrenimmi? Kalite bilýänsiň nämesi? Kalite kaçtı va? Bunun geyinişi kalite özüm duruşunu elite. Hiç da diýäsem de do hakyky diýil. Ey men hakykatdan dodum hakyky boldy danım mana. Bunu mu aýtdyk? Golum gitdi wahy. Olmasyny. Şu sözler şu taýnyň. Wahy, onun stili bolmaly goýa, men onu ýalatjak gel böldü ýa şoň sözüm. Selvi. Ýöne diňe selbiňki däl öýdän sözi. Yok, Arslan Kertikov'unki söz. Ýene kiminki? Sadi neme? Ýok sözi ýene biri men ýazdym diýdi. Başga kişi ýazan o. Gurbaşyň özüm bilýän näler diýdi, men ýazdym diýdi sözüm neydi? Aýne. Ne täzelik bilem ha. Hacı men ýazdym diýdi. He, ýöne hacıň ýanydygyny men bilýän. Aýne, hacıjan sag bolsun sen bagşy oglan. Gurbaş bilýän näler diýdi ýöne diýdi. Belki Arslandan haýyş etdiňiz, belki iki gabat geldi de şeýle düşündüm. Yo, haw idilözi. Bagşym ýanymda hacym zat diýä, hacıjana salam aýt, nesip bolsa. Zat bolýa, zat bolýa da ýöne nemedenni hacıň eliniň badygyny bilemek. Bah, Öňrek toýdy diýdi. Seýden şu. Hey, kimsen? Seni görýärdim mende. Haky ýok. Diýsen, ýüregime giräýdiň birden. Men ýakar edip barýan, menim özüme geň alýan. Sen dinleýänmi ýa kirşirýän bu zatlar kime aýdýan? Allo. Olup biler meni öğrenemme şey diye Gözü giden kanunu özümün bilyen Emme gıdıklı men edil kino yarim Barı görün yenne faradıp göresi gelyen beni Hayran ağlaymadım. Sen yürekme yürek. Hayran ağlaymalaydı. Ol yüreğime seni. Demesin o var yerlerine beh diýer. Seni dileyenni. Hiç kime yetmänýär ýa-da Seni rekordy dövdüm Seni rekordy dövdüm Soňa bakamyn toýda zatda taýaňy döwdüň zat edibem çykardy. Taýak döwdü Seni ýa. rekordy dövdüm Seni rekordy dövdüm Sen hakda hemme zady bilesim gelýär Söýüňdiňiz bolsa men çümesim gelýär Senki bolasym gelýär diýsem gülesim gelýär Yalanım olsa men ananasım gelýär Hey, kimsen? Seni görýärdim mende. Haky ýok. Diýsen, ýüregime giräýdiň birden. Men ýakar edip barýan, menim özüme geň alýan. Sen dinleýänmi ýa kirşirýän bu zatlar kime aýdýan? Allo. Sen yürekme yürek telmi. Ol yüreğime seni yürek telmi. Belli gözlerim seni dileýänni. Hiç kime yetmänýär ýa-da Oçmara. Seni rekordy dövdüm Şu ýürüýte goýdan şu taýlar. Toýdy. Plani. Seni rekordy döw. Rekordy dövdüm Nätti Maşgalaň barda kän aýdaňak, görünenak. No. Ya teman açmadan da. Yok, açmalar. Läl ýöne aglyr maşgalamyz bar, gelinim bar, iki tanem oglum bar, Didar, Mukan. Näçe ýaşlaryň? Biri 7-nji klas, To'g'ri. birim 9-njy klas. Ýer bermeli oglum. Ýöne. Dino unukda. Hydyr gelýär ha. Hydyr gelýärden bir da düşürmer boldy edem kiçi oglum çykypdyr kalkan bamy di. Ol kiçi oglum mulla kanza. Gel ba bulo atamyň klasda şu muňa dere şunnaly oglum bamy. Da ditdim. Oňa senem ul oglum kofe getirdi. Ben ýa bu ýaşajykdyram berene diretmeler o garreken o da. Aýyrlaw diýdim göz diýer. Jigim diýär ekenim şuma gowy diýär. Aýdym olar ýa. Men şol ene birini aýdymçy, birini diýip şey nemetjek bolýam olayın mara. Hiç seri ýokdur ýanan aýda.
Onun ayıp. Böyle özleri istemese bolmuyor hala. Owa. Sisteme de kıyınıra gara olsun. Kıyın. Kalkamam diye de sözün ağında. Şu sisteme kıyınla oğlum diye de biliyor. Şo diýip ýykylyp ýatmasaň bar. Haw, edil. Bolanak. Diňe şonsuz bolanak diýen ýagdaýda Ana. işlemeli. Ana biz özümüz şon ýaly bollukdan ýapyşyp diýip çaljap ağladyň rap şeýdip gidip. Şonu da orada nemetdiler. Belki olan çağalary. Şonu Olam benim bolu bilýär. yani o bolu bilýär. Bir başları qara, bir berine qara. Ayday gülüm nedip korka sen oğluna yara. Oloylaşa gele, kan teceli gele. Bolmaz deyip açma gülüm nereden sıra. Gönlüme değme, gülüm gönlüme değme. Seni ben yali söyleyecek, tapılmaz beyle. Gönlüme değme, gele gönlüme değme. Seni ben yali söyleyecek, tapılmaz beyle. Aa, sonra veriyor. Yeni bir aydın çıktı sen şonu dinlemezsin. Dazı Miau'dan son çıkan aydım. Değilim. Onu ben sana disk verdim şonu dinlep görürsün. Şey diye yanına al meni yanına bir öpeyün hele deyin sal kocağına diye oğlum şey diyor aklın yerine demi sen sağ mı ya men deli özün ele alhanı nirde va hedillik onyalı deyip. Täze çıktı. Ya da klip ýokun. Yok klibem yok hiç stadin tak Klip yok. täsir edýärmi aýdymyň gowy kabul edilmeli. Qati. Şeýlem. Qati täsir ediyor. Ýöne käbir hitlere hökman näle? Ayene şona käbir hide rekordu döwdüň lada var. Ey klip näme çek edip gitti o TikTok'da uçtu. Ay onu da bir klip. Bolsa kim däl? Bolsa kim derler? Qati. Özüň kimi diňleýän? Gaýta aýdymçylar diňleýän. Daşar urdaydymçylardan haktan ibraydymçy bolsun. Kim? Näme haktan? Şola olany kendiňleýän gowam görýän. Ha özümizünkilerden. Özümizünkilerden hemmesine mow görýän. Hemmesi bilen hem gowy. Aramam mow hemmesi bilen. Aran gowy däl wam. Yok. Gowla hemmesi bilen. Sağ olsunlar.